Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 3-nji marty hepdeniň ýeşilme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Türkmenistanda rewolýusiýa ýa-da çalyşmalar bolup bilermi? Bolsa haçan bolar? Onuň üçin näme şertler gerek? Biziň häzirki ýagdaýymyz şu şertleri kanagatlandyrýarmy? Ine şu arada bir häzir görüňler. Guruna başlamak men Türkmenistan'ın gelin haberleri gökülecek olan size. Gelin şunu influencer ederim, hormatly vatandaşlar. Yine Türkmenistan'dan gelin şoyan haber var. Türkmenistan'da bir tandır çöregi bazılarda 15 ya 20 manattan satılıyor. Unlar 2 milyon 500 milyondan manattan satılıyor. 4 ve 5 şol 2 milyon 500 milyondan 4-5 milyona bardy unun bahasy. Türkiye'de yine $1 4 tane ya da 5 tane çörek bolýar. Eger Türkmenistan'da 15-20'de 20 manada bir çörek bolýan bolsa tamda çörek. Takminan $1 bolýan bolsa onu Türkiye'de 4 käýerlerde 5 çörek bolýar. Türkiye'de dollaryň bahasy 31 lira, 4 çörek 28 lira bolýar. Yine şu ýaly Türkmenistan'da çöreğin bahasy Türkiye'den hem gymmat boldy. Türkmenistan'da açlık ve gedaýçylyk köpelýär. Ine MHM ve polis işgärleri musurkular diňe akşam dörsen bolýar. Günni musurkulary dörmelär. Musurkular günni dörsen tutup alyp gidýärler. MHM işgärleri akydýar. Näme sorag berýärkä men şonu düşünemok. Näme köwülýän musurkular diýse, men çörek ýok, ýa-da nahar ýok, iýim ýok. Men iýim gözleýän diýse, şolar näme jogap berýärkä diýip men şuraya soragma. Elbette bizim vatanımızı maskara edýän arkadan serdary alawaly zamanyň döwrüni maskara edýän diýip aýdýandyrlar, hadip pikir edýän. Mümkin ýalňyş ýany. Siz näme pikir edýäňiz? Ýazyn kommentariýada. Ine men öňüm diýärdim Türkmenistany polisler bilen MHM dolandyrýar. Gurbany bilen serdar dolandyrmak. Olar diňe çağırıp hemme zat edin Türkmenistan saklan, ýa-ni hiçin kellesini galdyrmaň, Türkmenistany awadançylykda saklan diýse hedil edýär. MHM polis işgäri hedil edýär. Eden etdirip gün eline gelýär. Olar öýlerini yerlerde prezident ýa ýene bir zat ýa-da karar alıcı derrew jenaýetçi orgun hökmüne öýlerini duýarlar ýa arkasynda Serdar ve Gurban Berdimuhammedow dur. Sizin konstitusiýaň kanunlaryny, maddalaryny adam haklarını bozýan adam hiç kim sormaz, bozýaňyz diýip bizden başga ine biz sorar. Bizden sizden sorajakka basın diýär. Şu ýaly özüne döwlet diýen kişi bolan Türkmenistan ne döwlet, ne bu Türkmenistan öz döwletine eýe bolup bildi. 32 ýyldan bäri Türkmenistan döwrenden soň biz döwlet bolup ýetişmediň tek. Biz bir döwletiň başlanýy etapynda onam döwlet bolmaka 2 tane, 3 tane kezzaplar eýlep biziň elimizden döwletimizi aldylar. Ine şuraya ýaly bolupdy Türkmenistan. Ine Türkmenistanyň daşykdan gelýän maşinalaryna täze tamojny salgytlary galdyryldy. Tamojnda köp salgytlar galdyryldy. Sebäbi Türkmenistanda pul ýok. Hiç ýeri. Ýagny bar gelýän doğrudan büdjete ýetýär. Büdjetden hem aýlyklar pes bolan soň şonu kanagatlandyra galan pullary Gurban bilen Serdar öz bilişine soğutýar. Bu öňki ýygnakda maksatnama közüm boldy. Ol bir kartinka. Ol bir Türkmenistanyň halkyny ağlamak üçin kartinka. Maksatnamalar boýunça büdjet finansiýermeniýeti dogry şekilde edilmeli. Ýok şol. Pasobiýalar, pensiýalar görülür bizim vatandaşlarımız alýar. Ol pullar ýetenok çağany ekler ýaly, çağany üstürür ýaly, ulurlar ýaly, özüň ekler ýaly, ne pensiýa ýetenok. Helem sağ bolsun daşarykdaky işler bizim vatandaşlarymyza şolar Türkmenistanyň pensionerlerini, Türkmenistanyň maşgalaryny takmak gelýär. Türkmenistan sosial maddi problemlaryny çözüp gelýän Türkmenistan prezidenti däl, Türkmenistanyň halky. Türkmenistanyň daşyna işläp bul bolup, ölüp işläp Türkmenistanyň puly berýän adamlar. Ine şu ýaly
Türkmenistan'a maşinler Texas motorda dine bir yerde geçirmeli edildi. Aşgabatda Büdümeyin'e Mardamar şäherine Lewatda ýa-ni Türkmenwatda. Men şunu hiç düşünemek şunu. Näme şu ýaly edilýär? Näme bular öňünden korrupsiýany gurup goýýarlar? Näme Texas motorlar 10 tan 20 tan bolsa, o näme kim ýeri barmy? Ya onun bilen maşinlaryň ýa-ni nimeti gaçarmy? Hili gaçarmy? Ya maşin sürüjüleriniň awtouluglaryň ýa-ni köçedäki geçen awtouluglaryň hili gaçýarmy? Men şunu düşünemem. Bular näme üçin şunu buraya? Bir yerden Texas motor geçti pul alıp ýa-ni ýokary geçirmek üçin we şo ýerini şo wezipeni satmak üçin. Bunun ýa-ni Türkmenistanyň üstürüş problemasy ýok. Bu Türkmenistan näme talap bolýar? Halkyň näme talap bolýar? Diňe şoň aladasyň öňünde. Gelmezde bir tane ýa-ni informasiýa öküdin daşyurtdan. Ine daşyurtlarda näme Texas motor geçýär? Gelmezde bir boş görün olmasın, şu men diýende atlarım ine daşyurtlarda näme bolup geçýär. Ünsürüm, hormatly watandaşlar, men häzir size bir minut. Ine Paris merkez, Fransaň merkezi, şu ýerde parkowkada kyn, hemme adam kyn. Hatda şu ýerde, ýa-ni Paris şeýle bir şäher, ine ortasynda merkez bolýar. Gapdalyna bir topar kiçik şäherler bar, şu ýa-ni merkeze gelip adamlar işlek gider ýaly. Şu gapdalyna şäherler bilen hasap etsen Parisde men bilemok 16-15 milyon adam ýaşaýar. Ýöne esasy ýa-ni Paris'in gapdalyna kiçik şäherler, daş döwrüne kiçik şäherler, şolar ýa-ni şo ýerde hemme servisler bolýar. Paris'in içinde de servisler bar. Ine men size görkezdiň, diňe Paris'de ýa-ni logistika kyn ýerde, infrastruktura gaty ösün ýerde näil teknik kontroller geçip bolýar. Ol çasny, ýa hususy. Islenip ýere barýan geçýär. Olar ýa-ni kontrol teknikalarına göni informasiýony polislaryň nimelerine girip gidýär. Haçanda polis maşynyň nomeryny uranda şöyle Texas motor geçdim, geçmedim görnýär. O ýerde Texas motor geçirni ine men ýaňy geçdim. Täze maşyn aldym. Täze maşyn ýa könerek maşyn Porsche. Şonu geçdim. Şonu geçemde ýa aşağıda nimeden korobkadan açyk ýaňy nimet bar diýip meni gaýtadan ýa-ni kontrol vizit etdiler. 2 aýdan men gelmeli, şonu düzütip gelmeli. Hususy ödem. Ödem randewu aljak bolsaň, jaň edýän derrü berýär. Şu gün gelebilecekmi? Sen wagtyny görä berýär. Gelýän, nyrkyny төлýän. Olar bu şu nokot men ýalşyňam 87 nokotdan kontrol edýärler we şoňa ýa-ni düzetmeli bolsa 2 aýlyk sana wagtynça berýär Texas motor diýip. 2 aýyň içinde düzetmeseň Texas motoruň ýapylýar. Ine şu ýaly. Ine ünsürüm Paris'de ine şu gyzyl bilen men belledim ýörüýte getirip bir minut. Ine ünsürüm şu gyzyl ýa-ni baýdajyklar znaklar ine şu ýerde Texas motor bar. Diňe Paris'de. Bu diňe Paris'in merkezine ine urak etsen daş döwrüne de bar, ýöne men şu ýerde diňe Paris'in merkezine aldym. Ine Paris'de. Ine alaly başga bir ul şäher. Ine şoňa Bordeaux diýilýär. Yani Paris'den soň şul bir şäher ine onun bir ul şäher ine şu ýerde de ine Texas motorlar näçe sanaklary bar. Islenip ýere jaň edýän, barýan, alýan we ýa-ni randewu alýan da baryp düzüp gelýän. Killagy ýok, korrupsiýa da ýok. 55 euro төлýän Texas motor geçýän boldy. 55 euro төлep 2 aýda düzüp gelseňä ýa-ni şonur düzüp gelmeden täzeden geçmeli, täzeden tölemeli. Ine hiç kimi görmelem de, öňünden barp gize öýlerine barp gürleşmelem de, pulun töleýän kontrol 87 nokodundan edýär ýa 96 mi. Bir topar nokotlar barlýar da sana rezüme berýär, düzetmeli ýa bolýa geçdiň diýip. Eger geçen bolsaň göni ýa-ni şolar kompýutere doldurna, göni sistema geçýär, hökümet sistematyna, şu sistemadan polis, jandarm taklaryna görýär, ýa nomeryny uranda eýän görüp durýar. Geçdiňmi, geçmeli. Texas motoruň haçan açeldi. Şu ýaly her 2 ýylda geçmeli, täze maşyna geçmeli ýok, 5 ýyllap geçmeliler. Ya 2 ýyllap geçmeliler täze maşyna men habarym ýok. Ine şu ýaly ýagdaý. Ine gelin indi bolýar näme diýersiňiz?
Burada o Avrupa devletleri ösüyorsun. Gelin Baku seyredelim. Yine Baku'da ünsverin şu gurumalar Texas Motor ediyor. Yine başlan yine seyredin. PTL'in yine şurada 3 tane idare. Yine 4. idare. Yine de 2 tane 3 tane idare açılıptır, yazıptır. Men onu görmedim. Yine hem 4 idare var. Yani kontrol teknik ediyor. Yine gelin Özbekistan'da seyredin. Pardon. Bu Baku. Böyle Baku'nu ayıralım. Yine Baku'nun avtoservis yani kontrol teknik ediyen gurumaları. Gelin Daşkent'i seyredelim. Yine Daşkent'te neçe gurumu kontrol teknik ediyen. Ünsörün. 1, 2, 3, 4, öden hudud kerhanaları. 5, yine O diye de hudud kerhana. Yine 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 gurumu yine onun adresleri nimeleri var. 16 gurumu yani yürütülüştürülen yine size kontrol teknik ediyor. Şol kontrol teknik bilen siz yani kontrol teknik Texas Motor geçip alıp bilirsiniz. Şu adaylar bulup geçiyor yine de değerden bakayım. Hürmetli vatandaşlar. Yine Özbekistan yine söyledim. 16 tane ben yalnız hesapladım. 15-16 tane. Yine şu kurumlar. Yine şu adaylar Texas Motor boyunca. Şimdi biz gepleşmeye devam edelim. Texas Motor meselesi nimetti. Şimdi internet yok hayata Türkmenistan'da VPN'ler işliyor. Ünsörün san teknoloji deyip Kurbanlı Berdimuhamedov oğlunu getirenden meğer öňemaydyk gelýärdi. Oğlu bilen telewizorçylyk, ýegenler bilen yeni bir zat oňurdular. Ine Türkmenistanyň çykyp başlady diýip bütün dünýäni anladylar, Türkmen halkyny aldadylar. Ine 2022-nji ýylyň 10-njy martyndan bäri Serdaram san teknologiýa diýe, Gurban Gulam diýe, hemme maksatnamalaryna san teknologiýalar diýe internet ýapýar. Bu idiotlar başgaça men gaharma bilýän. Men düşünmem o. İnternetde näme san teknologiýa baka? Şol idiot kellelerinden soraýmasak men bilem o. Siz bilýän bolsaňyz ýazyn kommentariýada. Şol internet bolmasa näme san teknologiýany östürip bolýar döwletde? Näme döwlet öňe gidip bilýär? Häzir san teknologiýalar ýa gaty öňe akydýar döwletleri iqtisadiyet östürýär, siyasat östürýär, sosial maddi problemler çöküp oturuyor. Yani san teknologiya esasy internetiň bazasynyň üstüne ýerleşýär. Şu bolmasa aşağıda. Sen näme ýa informasiýany alşyş etjek? Döwlet meçherde, döwletiň içinde de at bolmaýar şunu. Yani döwletde öz içki sistemasy ýok, yani elektronly sistemasy ýok. Ona döretmediler. Daşından yürütülüştürün. Bütün dünyaya yarayan sistematan boylarını okul sebebi Türkmenistan'ın maglumatları çıkıyor. Bunu ne diye? Türkmenistan'ın ağır yağdayının maglumatları çıkmadı yani internet yapıyorlar. Halkam daşına çıkarmıyor. Yine şulara ne deyip bolya? Men bilem o. Şulara men Türkmenistan'ı östürmek değil de atritsatını ötüş. Yani tehdeden iyine kaydış ötüşünü dürü diyen iki sani idiot tip bilyen. Başkaça men düşünüp bilem o. Nähili san teknologiýany östürip bolýar, ağzını doldurup her gedek vatan programmasyny, yani vatan habarlaryna diktorlar, Gurbanul Serdar gurulýar. Ine maksatnama, ine biz östürýär. Bütün dünýäde utanmana diye internet ýok ho. Şuraya ýa-da Muhammed ağa, eşdýärmi dedi. Salamu aleykum. Selamünaleyküm Murat ağa, selamünaleyküm vatandaşlar. Hoş gördük. Sağ olun. Yine Muhammed ağa, men häzir vatandaşlaryma da ýanky düşündirýän nähili san teknologiýany östürip bolýar, ýanky nenen ýagdaýda egerde internet bolmasa. Egerde internet bolmasa san teknologiýany östürip bolarmy? Ya men düşünmek bir zatda. Şunu bana bir gysga düşündirseňiz hem kyn bolmaly. Murat ağa, eger şu hükümette bir akla yol bolsa biz tewjegem derim. Haramzada diyecek ki arkayın Kanada'da yaşap görecek. Men haramzadalık näme de bir yurt
halkın interesi bilen işi yok. Bizdine Türkmenistan ta'lamak aladı. Şol için internet bilen hem işi yok, iktisadiyetin ösmegi bilen hem işi yok, halkın ýagdaýy bilen hem işi yok, yurtda halkın işini ýöretmegini aňtatlaşdyrjagam bolana, halk dünýäden habarly etjegem bolana, ola bilen işi yok. Dine aladasy şuňa zat diýmesinler. Şu ogurlugyny etsin. Hükümetin içindäki işleýärleri her kim öz doljuny satyn alýar, pulunu töleýärler, näme etsin et diýär. Boldy. Şol üçin hem ýanky maşyn barlar zatlar aýtýanlar sen bu onu etjekkä bolýar. Etjek orada bir tora adam pulsuz galýar. Ol doljunylar satyp bilenler. Şol üçin halkyň işini ýeňletjegim. İnternet hem şeýle. Halk eger internet bu işli internet berdi, Türkmenle de oturan yerinden Türkmenistan'ın islenlik kunceğinden dünyadan harit edip bilecek, dünyada sevda edip bilecek, dünyanın haberlerini alıp bilecek, teknolojiyalar öğrenip bilecek. Hemmeden internetin üstülen edip boluyor. Bunu o bilen işi yok. Bir dünyanın ağlamak için yani. Dünyadan pul almak için o zaman bir interneti güçlendirecek, sifuvayı falan edecek deyip yalan sözler. Yani kurulunca bollu. Bolýar. Sağ bolun Muhammed ağa. Biz häzir şol iki temany alyp baraly. Häzir Türkmenistan gelen habarlary men guturayyn, onsoň esas temamyza geçer. Ve şöyle sizin kömegiňiz bilen sizin pikirleriňiz ýa. Gelin hormatly vatandaşlar, men şu dowam edeýin gysga Türkmenistan gelen habarlar boýunça. Türkmenistan sosial ve maddi taraftan kömek aldy. Pensiya ve pasiyobanyň ýanky pullary iýjege de ýetenok. Giyejegine de ýetenok. Ine içinden pensionerler bilen ýanky aýal maşallar jaň edip aýdýar, Murad aga. Biz näme maşalany iklemeli? Bular nämen pikir edýär diýip bize sorýar. Ýa Muhammed agaň aýdyşýaly bağışlan ine men pensionerlere ve aýal maşallara aýdýan sizi alady eden oklar, edetem gelnok, sizi daşynla işleyen bizim vatandaşlarımız alady edemete başgalardy etjek yok. Başka variant yok. Gün hekimlige barıp, hekime aydın, ine men 3 şagam var, men bir döwletde ýaşaýan, o döwletiň kanunlary var, o döwletiň baýlygy var, o döwletiň sosial kömekleri var. Men şu çağamy ekläp bilemok, 3 tane çağamy, siz prezidentiň vekili yerlerde siz kömek edip tapmaly şo kömegi. Maňa kömek edin. Meniň çağlarym köçede dönmeliler, öýde dönmeliler, ajam bolmalylar. Türkmenistan baýlygy gidip durmy uçup? Arkadaş şäherler gurup durmy? Haçanla biz baý bolup, haçanla bizim iýjemiz bolan soň arkadaş şäher gurulmaly. Diýmek bizim pullarymyz şoňa gidýärmi? Tapyň pul. Meni ekleýän, çağamy ekleýän ýa-da iş berin, men çağlary taýdan berip özüm işlerini özüm ekler. İş beren ýokmy? Siz konstitusiýa boýunça sosial maddi kömek etmäni boşy diýip talap edilýär şol ýa. Alyň çağlaryňyzy barym kabinetde oturdyň çağlaryňyzy aýdyň. Sen çağlaryňyzy günle 3 wagtynda hal berýärmiň? Hawa. Meniň beretim gelýär. Tapyň mümkinçilik, tapyň finans rezerwlerinden hökümetde pul köp, tapyň bize kömek edin. Biz ölmeliler. Bizim hem baýlyklarymyz bul, bizim hem ata-babalarymyz gazanmış zatları, bizim hem ýanky şuňa yrskylymyz bar, berin bize diýip. Ya iş verin ya da üçünelim. Bol iki variant dilemeli. Talap etmeli. Yine şu ýaly ýagdaýlar. Yine 8-nji var bayramçylyk ýetip gelýär. Ünsverin Muhammed aga. Yine öňkü ýyllar ýaly bayramçylyk pula hökümet kömek edenok. Bolýar. On borjan dälşä. On dogry. Inni gaýtyp halkymyz talap onudan pul alýarlar. Ünsverin mekteplerde, sadiklerde her kim 50 manat, 100 manat getirmeli. Ýanky 8 mart boljakmyş, şo ýerde ýanky çağrıdan ýygnap, men bilemok kim gutlaýarlar. Çağrıdan pul ýygnap, ýa mektep okuwçylaryndan pul ýygnap, kim gutlajak bolýarlar? Hökümetde işleýänlermi ýa molimler? Men düşünemok şoňa. 8 mart bayramy bolsa, hökümet belläp geçýär, belläp bilmese bolýar, onda her kim göwünden isleýän edýär. Ýöne muny sistem edip çağrılardan pul ýygnap, onuň enatalарынан pul ýygnap, ýanky okuwçylardan pul ýygnap Türkmenistan döwleti nerede? Türkmenistan döwleti ýa hökümeti öz borjyny ýetirilmese, üçünçülük etmese, iş yerleri nime döredip bilmese, yerli manady hümmetini saklap bilmese manadyň hümmetini. O näme işliýär onu? Hiç hak edýän zady ýok da.
Muhammed ağa näme pikir edýän? A näme diýen onu? Murada bir hükümetin etýärine hiç akıl yetirip bolanakda. Tebep 21-nji asyrda şunýanak janawarlar 6 milyon halky balygyny oglap öz keyif edip berdi. Türkmenistanyň telewideniyeti görkezýän ady näme? Analyka arkada atyna minni, atynyň ýanyna item, şondan galmany söýle bile gitdi diýär. Şonu görkezýär. Şu bir akıl asyrjak batmy 21-nji asyrda. Şun özü şu islenlik bir ýurtda da bir halk öz täsirini goýup bilýän ýurduny, öz ýurduny eýe çykan ýurtlarda, halk öz ýurduny eýe çykan ýurtlarda bir hökümet ýolbaşçylary gelip halkın baglygyny şeýtdirip sowularmy? Şeýtdirip teyip çekibilermi? Şuňa akyl yetirmek kyn. Şol üçin bizim ýurdumyzda bilen etýän akmaklygyna akyl yetirmek kyn. O da näme şunu pozwolýar etýär? Näme şuňa ruhsat berýär? Halkyň sesini çykarmaýan. Dogry. Biz näçe şu zatlar aýdyp geçýär? Bizim ikinji temamyzyň şul ýanky şertleri. Çalışmaların şertleri şul. Haçanla çalışmalar bolýar? Haçanla nägelikler bolsa, haçanla halka serdilmedi, haçanla şul hökümet idiot bolsa, ona çalışmalar bolýar. Eger hökümet gowy işler halky üçin edýän bolsa, hiç il çalışmalar bolmok diýär. Ol eýem ösüşi ýoluna halky öňe diýär, halk ırza bolýar, kanagatlandyrylýar. 100% bolmasa da bir 40-50% kanagatlandyrýar. Häzirki wagtda bular halk barlygyny bilýändäm kadýar. Şu ýanky işe gelýär, öz korrupsiýany görýär, pullary ýygyna jüýtni görýär, ýene de gidýär kepçek bäne. Bu halkyň badygy, halka hyzmat edilýänligini bilýändäm kadýar. Unutdular. Dogry. Gelin dowam edelim. Ine men size bir gülkünç zat aýdan bolýyn, gülmäň. Hakyky bolanda bolup durum. Ine Mar welaýatyna bir ýeri Bişen kerpiçden, Gyzyl kerpiçden ýanky dukan gurupdyr. Onam kerpiçin Iranyň Bişen kerpiçi alkelip hilini gowulaşdyryp, ýani akelip Bişen kerpiçden Gyzylja oğudunja dukan gurupdyr. Häkimlik, emheme, polis, hemmeti gelip muňa hökümanty uratda ýanky dukanyň ak bolmaly. Bişen kerpiçi ýani kraskala ak kraska vur diýip mundan talap etdiler. Mundan naşary Marda ýanky bula ahylly bolanlar. Marda, Lewapda we başga welaýatlarda adamlar Bişen kerpiçden jaý bolsa hökümet gelip talap edýär. Dom правление diýdi, hökümet, häkimlik gelip talap edýär. Şonu ak kraska vurmaly. Yani kraskalamaly. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bolýar şu ýerde siýasat ýok diýeli. Ine şu ýerde bir Türkmenistanyň içindäki bir hökümet bilen halkyň gatnaşygy. Şol ine mysal üçin Fransada ine men oturýan şäherim Toulouse diýilýär. Muňa Gyzyldan şäher diýilýär. Gyzyl şäher diýilýär. Näme üçin diýär? Gyzyl kerpiçden jaýlar köp. Owudun aýratynly var şu ýanky şäheriň Gyzyl kerpiçden jaýlary köp. Ýanky owudunja bolupdy, daşyndan sertden, içinden sertden 4-5 etajly owudunja gyzyl kerpiçden. Şoň üçin Gyzyl şäher diýilýär muňa. A Türkmenistanyň ak şäher, reňsiz şäher ak bolsa, muň stilam ýok, hiç adam ýok, manysam ýok. Men düşünemem. Bular Türkmenistanyň psikiatrik banysy urýarlar diýen Türkmenistany. Hemme ak bolmaly, maşinler ak bolmaly. Gurbanlar hemme zatdan gorkýar, psihbanysda ýaly. Ine şol bir ýerde gara bolaýsa, birden samobuystva ýa-da özüni öldürüp, özüni helak edip, akşam ýat bilmeýän bir helak bolaýmasyn diýip hemme zat balnitsada ýa psihbanysda ýaly, ýa tama ýerden ak bolmaly, şol şeýle bolmaly ka diýsem, ýa şoňa bar ýa men düşünemok şu näme Bişen kerpiçden oğudunca dukan salsa, olam hemme ýere gelişýär Bişen kerpiçden salsa. O näme ak kraska urmaly daşyna. Men düşünemok. Ya siz düşünýäňiz Muhammed ağa? Güende Murada bir zat bar da şu hökümetiň durany şol sistem, şu öňden gelýän sistem bir halkyň gorkulmak bir mehanizmlary bar. O näçe kompleksni çäre görýärler da halky näýli gorkuda saklamaly. KGB diýdi, polisiýa diýdi, prokuror diýdi, ýene gördür. Ondan o
nemeti var, propagandası var, hükümet yol başına zat diýmelle, olara zat diýen watanın dönügi, eyle, beyle, dürli şu yolla var. Halkı korkutmaly. Bulan bir mehanizm halkın üstünden izdivatçı etmeli, hemişe bilir yani hükümetin bağlığını. Şol için bula şoňa diktabat etjek bolýar, sen takkal göwermelmi ýa göwermeli. Sen näýli eşik giýmeli ýa giýmeli. Sen maşynyň rengine çelli. Inni sen jaýlaň rengine çelli. Inni hemme zadyny şular näme sana zor avar berip durjak. Ýa pul ýöne diýaniňa olam şol. Hükümetin baglygyny görkezjek, gymyllama. Biz hemme ýerde badyr. Sizin ýolgon nişöňiziň içinde de badyr. Şol için birden başgaça pikir edämändi. Şu mekanizmle hemmesi bilen şu neçelli, şulo du. Şu mekanizmde korku sisteması. Korku sistemasının içinde şun yanak çareleri görünüyor. Şol için bulaşınla, bunu logika bilen başka yurdu, kavi, befidi var falanı var deyip onu hiç nemesi yok. O devletin o zatlı bilen inşim olmalı. Normalni devlet bu. Bula bir bandit, yurdu tala otilla, bir tofar dünyada şunları koraptırolla var. Putin yanakla, cinayetkarla, bir tofar diplomatla we bir tofar mehanizmle bilen Erdoğan'am şoň sanne girdinni, o haramzade degel inni şundan doğan kabul etýär. O bütün dünyada öwüne çykyp şoň doğanyny kabul etýär. Utanmany. Görüp oturup Türkmenler kötäp ýören ýene şey. Şol için şulan hemmesi şu mehanizmlaryň içinde, çarelerin içinde halky korkutmak. Doğru Muhammed ağam. Gattor belläkkeşdigin men anlaşýan bizde ine şu ýaly maslahatçyklar ýeke täkdel baran ýerinde. Hiç logika sanok. Käwagt özüň içine duýan bu psihbanitsym näme? Ya men psihologum ya şu daş öwrekmi birden idiot bolurmy diýip bir hili özüňe sorag berýän. Ine misal üçin mekteplerem akraskaly bolmaly, daşdy öwregi. Şundan çağılardan pullar ýygnap, molimler, direktorlar ýardyna kraska urýarlar, ýardyna paýlaşýarlar. Şu zatları büdjet finansирование diýilýär. Arkada şäherler gurulmaly, şu zatlar büdjetden pullar gelip ýa-ni häkimler mekteplere paýlap, onuň öňünden hemme zatlary harajatlar hasaplap, merkezi berilmeli, merkezden pul bermeli we şolar şu ýa-ni kraskalar şoňa alınmaly. Görgülü Türkmen halkı bolmasa wara şu häkimet gündem görülmýär. Men şoňa düşdüm. Bular bizim baýlyklarymyza bir ogulýar. Ýene Türkmen halkyny taýlabam, ýa-ni şoň esasyna şular ýaşaýar. Zat kalıp bizden pul ýygnap, ýa-ni kraska diýdi, abo diýdi, stenka diýdi, ýa-ni zanaveska diýdi, remont diýdi, instituta girmek üçin oňa hemme zady halkdan ýygnap şu hökümet saklalyp gelýär. Hökümet bankrot. Döwletin ýoklugy şol. Bir zat belläkeşek şu Fransiýada göýde haçynyň feodalizm döwrüne Fransiýada dindarly hökümetde ýol başçy katolikly upravlaýatdy. Şonu her owan hazaýny feodaly öz raýatlary bar da şoňa işleýär, şoň ýerine işleýär. Hatta şuň ýana kanunlary bar. Şol raýatlarynyň içinde kimde durmuşa çyksa şu toý etýän adam gelini bir gece getirip şu feodaly getirip bermeli. Şu da şu mehanizm, yani şu raýatlar korkunup ähäleki agaňyz bardyr. Şondan korkun, şu hemme ozaň şonu şoň maşgalasynda bir gece täze toý etýän adam öz aýalyny birinji şoňa öldürip bermeli. Şu däp bolan, şu bir kanun şu aralarına bolan. Şol için bilen şolardan uğralýar. Şonu ýanaklatlardan halkyň üstünden izdivatçy etýär. Eger halk kesin çykmasa, bizinki de hökmen şoňa barýar. Geliniňizem getirin. Şonu hem edýärmi? Yegerleri edip ýöda. Görel çagan baryp restoranyň içine urýar. Barmenleri urýar, restoranyň içindekileri urýar, restoranyň eýelerini urýarlar. Köçede adamlara adar berýär. Şulan hemmesi şu orta asyrda bolan zatlar şoş. Biz şolardan uğralyp häzir şu korku sistemini döredik. Menin pikirimçe Muhammed ağa, şol biz öňe giden dok da atrisatyny ötüş diýär. Ine ýygy aýtmagyň bir owdunja aýtmak ýoly we atrisatyny ötüş. Diýmek biz 18-nji asyra barýar. 18-nji, 19-nji asyra barýar. Baýlar
ýanky korrupsiýonерler, baýlar bolýar, ýegenler, şoňa barýar. Haklary ýok. Biz ýanky galtamanlar bizi talap ýörler, biz ýurdu batyp alan korrupsiýonерler, baýlar bolup ýör. Bizim şonuň gullary. Ine şoňa barýar. Başga düşünmek bolar. Eger dat demeden aýtýanaş, aýalyňa meltik bermeli bolýar. Burnuň aýalyň saçyny, rengini belli otyra, o şoňa aýtýar. Gurrun şoňa. Şu türmedäki ýatarlaň izinden bararlaryny aýallaryny dogurlaýarlar. Şonu bermesen çöreňden getirecek. Haliki. Bir şaga aňyrtysy. Şonu edip otyrlar şu. Vatandaşlar, ine Türkmenistanyň bir näçe videolar geldi. Men bir hepde işli boldum, çykyş edilmedim. Inni açyk elim degip başladım. Men şu gelin bir näçe gün ozal gelin videolar terip görkedim. Ine Türkmenistanda gar ýagdy. Ünsüň. Yani bir minut vatandaşlar. Ine Türkmenistanda gar ýagdy. Ine Muşguda şurýaly ýagdaý boldy. Orket ýalyna. Ine bular bir video. Ine indikator edelim. Şol gar videosy 29-nda bolanda şu terhede bar. Şuraya gar ýaganna ýanky betbaççylyklar bolýar. Türkmenistan garly, ýanky buruýaly döwletler de gar ýagan döwletler gyşlary buruýa sowuk del anomaliýa diýilýär. Ýanky klimatik anomaliýa. Ine şu ýaly anomalida hökman MÇS diýär, ýanky tir kömekler gelip halka kömek edip peşler vermeli, transformatorlar yapılsa derrew kömek etmeli. Gara uğur tapmalylar. Ine gynantam orýallar. Ine muňa terdim. Ýene terket alan. Ýanky ortaýadyň ýanky şäherler ýaly. Köçe arsalyanam ýok. Ine şurýaly ýagdaý. Inniki men nemäni görkedim? Ýene bir video bar. Ýene terket awaçy. Bolsa da ýollar altypdyr, ýöne şonu da ýa garlar dur. Inni men size nemäni görkedim? Ýanky Ahmeder ýani. Gaty wazyp şu video, pardon. Ine terdim vatandaşlar. Şul Ahmeder ýaşy. Täze gulan köprü ine. Şul Özbegistan täze köprüni gurdy. Ünsüň. Ahmeder ýan üstünden. Ünsüň. Inni biz Ine Köýne köprü. Köýne köprü gitdi. Ine inni esasy videony görkedim. Ünsüň şöyle. Aleyküm selam. Nasılsın kardeşim? Kadirli Doğan'ım, nasılsın? Sizi görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Tüm gel. Çok teşekkür ediyorum.
Bu sene Aşkabat'ta 11 Ekim'de Türkmenistan'da Mahkum Kulu Fıradı'nın Jübiley'in doğumdan Jübiley'si kutlamaları yapılacak. Ona sizi orada görmek ve size bu saygıdeğer beyefendinin ünvanını, madalyasını takmak istiyorum. Çok güzel. Tebrik ederim. Dinlen neyme diye. Bu dinlen neyme diye. Bu var kezat neyme diye. Bu dinlen. Çok teşekkür ederim. Bu sene Aşkabat'ta 11 Ekim'de Türkmenistan'da Mahkum Kulu Fıradı'nın Jübiley'in doğumdan Jübiley'si kutlamaları yapılacak. Ona sizi orada görmek ve size bu saygıdeğer beyefendinin ünvanını, madalyasını takmak istiyorum. Çok güzel. Tebrik ederim. Yine vatandaşlar ünit verin. Yani. Bir minut. Şunu men komentari beretim geldi. O da Muhammed Ağa'dan komentariyadan soracak. Muhammed Ağa. Yine ünit verin. Vatandaşlar şu yerde Bulvar'ın Berdi Muhammedov Türkiye var ya. Niyem çip var ya Türkiye? Gelin size düşünüreyim. Birinci barışı Türkiye Türkmenistan vatandaşlarını Türkmenistan'a akıtmak, yani aktivistleri akıtmak için hayiş ediyor. Hem aktivistleri yani Türkmenistan'a akıtacak, şöyle men özüm çağrı veriyen, özüm seyrediyen, man kömek edip hayiş ediyor. İkinci, bu adam Türk devletinden pul ediyor. Ya pul yok Türkmenistan'da. Bana pul kömek edin, yine men qadım ma deyip, yani men size bererim deyip ağırlıya, önküsü yani. Pul diliyor. Şunun için don veriyor, keyfine don verir, no. Üçüncü, gelecekte yine vize bir girdik, Türkmen halkını şöyle saklaman, tuttuğunu derru iyi verin, yine men öz işgallerimi getiriyen deyip, yani 40'a ola emheme işlerini getiriyor. Türkiye. Yine men Erdoğan'ı yüzlenecek olayan. Sizin yani gizliğin kulluğunuz bir seyrediyor. Yine mesela gönay diyen. Hormatly Recep Tayyip Erdoğan. Sen näil prezident bolýanyň haçanla Türkmenistan'ın milli howpsuzlyk gullugynyň 40 adamy ýürüýtülüşden spets operasiýa geçirip Türkmenistan'ın aktivistlerini alıp gidiyor. Siz näil yani döwlet dolandyrýaňyz? Näçe siz bir beýleki döwletiň dost bolsun, dost döwletiň bolsa, şoň milli howpsuzlyk gullugynyň işgärlerini Türkiýe döwletiň araçagyna spesial operasiýalar geçirip adamlar ýygyna diýýär. Diýmek, siz döwlet dolandyranyňyz dogry. Diýmek, siz kägir torada dolandyrýaňyz, ýöne kägir torada siz Gurbanyň Berdi Muhammedowa Türkmenistanyň iň ýerlenilýän kezabyna inanyp, şoňa ýanky döwleti berdiňiz. Şeýle bolýar-da. Ýa-ni dogrymy? Ola bir bizde maglumatlar bar. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň 40 sany işgäri konsullugyna gelip, ýa-ni ilçihana gelip, ýa-ni Türkiýanyň içinde pulnu ýürte detektivler tutup spiskler bar. Sizin İçeri İşler Ministriniň ornmasaryna wziatka berip, para berip, şoň bilen işleşýärler. Şeýdip aktivistler tutup, hiç kim bilmäkä derru Türkmenistana uğradýarlar. Ine şu zatlary men Fransada oturup bilýän, tema vatandaşlarymyz jaňa dep aýdýar, bizim aktivistlerimiz aýdýar, Türkiýede, Türkmenistanyň içinde iki ýerden maglumatlar gelýär. Siz Türkiýanyň prezidenti bolup şu zatlary bileňiz. Ine biz size ýetirýär. Çäre görmelisiz. Çäre görmediniz. Şu günne aktivistler ýygnar, milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ertel günne Türkiýe garşy spes operasiýalar eder bilmänem alarsın. Sebebi şunu etmekde, şuraya zatlar etmekde. Ýagny sizin territoriýaňyzda, sizin araçaňyzda spesial operasiýalar geçirip öz bähbitlerini çözmegi üçin sizin işgärleriňizde para berip işledip Türkmenistanyň bähbitini çözdürip olar özlerini Türkiýede öz öýlerine ýaly duýýarlar. Diýmek, sizin döwletiňiz özüni kontrol edilen, sizin milli howpsuzlyk gullugyňyz beýlek milli howpsuzlyk gullugynyň basyldy diýdi. Şu zatlar siz ün vermeseňiz,
Şugun Türkmenistan eder. Türkmenistan pikir etmeň Türkmenistan halky şunu isleýär dip. Diňe iksan ataly ogul isleýär. Başga isleýän ýok. Bizim şular ýigrenýär. Bizim ýakyn geljekde şular aýrar. Bulardan siz don alýaňyz, bular hormat goýýaňyz, siz bilýäňiz bu toran kezzap. Ýurdu taýlamakda bu toran kezzap bizim 45% halkymyz daşyny işläp ýör, gullar bolup. Şolar bolmasa Türkmen halky ölýär, inanyň. Şolar işläp Türkmenistany ekliýär. Sağ bolsun Türk halkyna, sağ bolsun Türk döwletine bizim watandaşlarymyza işletmäge mümkinçilik berýär. Ýöne şol kugunda şuliksan kezzap öz halkyna kömek etmän, hal maddi ýagdaýlaryny gowulaşdyrman, biznesi östürmän, teraketçileri östürmän, daýhanlary östürmän, olaryň haklaryny bozup, olar hiç mümkinçilik döretmän, öz arkadaş şäherini gurýar. 5,5 milyar pul goýdy diýýär. Ananyň size ağzını doldurup pankaryp diye Türkmenistan bankrot. Şunu bilip koyun. Yine şunun için men yürüyte şu video gepleşiminden peydalan yine Türk hükümetine alaytada bizi hopzat kulluğu görüyor. Görün, analiz edip açıyor dedim yoldaşı Erdoğan'a. Yine şu yalda hatta bolup geçiyor. Öğünü şu yalı yani spektaklın içinde bir oynatı yalı alıp barmadın. Yani bütün dünyanın önüne avran yitiriyor. Sebebi Türkmenistan öz vatandaşlarını oğurlamak kaydıya Türkiye'nin avra yitiriyor. Bütün dünyada. Halkara kurumların önüne. Yani biz oturamda bizim hukuk oran kurumlarım hem havarlı. Fikir etmeyen dine yani Erdoğan'ın kurbanını bilyendir deyip. Yok. Hem dünya biliyor. Şunun için şuraya operasyonu geçip sizin avranını yıkıyor. Bunlar öz behvidine, öz atalı oğul, yani kurbanının Serdar Bermuhamedov öz vazifetini ve yurdunu yankı eylemek için ediyen işlerdir. Muhammed ağa, yine şu sonki videonun, men yeni bir görkedeyin, siz komentara berin, yine şu nimettir şu kurban olayım. Başka devlete gidip, oğluna gönü aydıptır. Bar sürsene men etçek deyip, yankı sen dinleyeceğim der, öğüdü gidip, yankı oğlunun ruhsat alman. Ünit verin, ruhsat alman, Türkmenistan'ın devletini, başka devletlerde prezident tavat ediyor. Hiç illi senatın başlığı yankı, meclisin başlığı öňe böküp çıkmanın hakkı yok. Halk milli liderin 5 tane ordunu bolaýsyn, 5 tane milli lider bolaýsyn, hakkı yok. Oğlunu hazap etmeyen, taşlap, etçek deyip, günü gidip yankı gurbanın öğrenşen bu kezzap, yallakçı kezzap, Niyaz fayalı özünün yankı güýşini görse ayağına yıkılıp ayağına uçuyor. Yine Erdoğan'a gidip don veriyade yankı dine Türkmen halkını ezmek için, aktivistler alt kaytmak için eden dimarşı, eden vayajı, eden yankı saparı. Şunu sen neyem diyecek Muhammed ağa? Murad ağa yani doğru belledin. Şu birinci zat, şu zatda görünýän zat bir oğluna ätgermäni, yani döwlet sistematyna hormat goýmany, özü gidip başka bir yurdun prezidenti bilen duşu boldy. Bir şol Serdar ätgermedigi, Serdar bir akmak nadan özüm goýdum, oýunjak. Şol üçin o bilen gepleşmemýärmen diýip özü bar ya şu tatda. İkinci zat, bir dine doğanne, o Erdoğan, o köne diplomatlardan, köp daha o bilye, biznesen bilye, pulun bilye, durmuşan bilyen adam. O bir tane doğumlarına ayrılma. Onun izinde milyonlarca viziyatke veren pulları var. O Erdoğan'ı körökenini, oğlunu doğulu pul veren üpçün edip, hadir gelip, hadir şu karamdadan gepleyişin götte bir samsık, bir mesirge bolup duruşundan gör Erdoğan'ın yanına. Yani men seni satın aldım diye de Erdoğan'ın teredişine koydu. Şu Erdoğan'ın teredişine. Gözünün kıyığı bilen teredip oturuşu. Yani şunu bir akmak nadan ne kasavet ya da göne pul bilen bir de men seni pul bilen satın alanırım diye. Şunu görkedi oturuşu. Teretten gelmedi. Men seni pul bilen satın alın. Şol için o üstüne biraz nevet çok oluyor. Hem hareketler şu. Şol için vatandaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın bilsin. İnni ömrünün sonu. Bir Türkiye'nin tarihinde
halkın filağı bilen, hormatı bilen, teti bilen prezident bolan adam. Göne şu eden yanlışlığı, yani bir yurdi, o da Türk devlet, bol Türkmenlerin baylığını talap oturunu, ödem talap dini özne desindirene. Beylekilere, orflara, yani bütün Türk dünyasının düşmanlarına, bütün adamların düşmanlarını eltip beriyen adamı şeytir kömek etiyor. Şuna karşı öz hak hukukunu talep edip, öz vatanını koruyacak ol, öz vatanını söyüp, öz maşgalasının yanına arkayın gidip gelecek olup veren aktivistleri şuna tavşırıyor. Şu cinayet Türkiye'nin tarihinde şu Erdoğan'ın adına yazılır. Onu 21. asırda giydiği adam bolmor. Şunu Recep Tayyip Erdoğan bellesin. Sonluk bilen bilelikte Recep Tayyip Erdoğan. Şuna ses verenlere, şun iğrine duranlara, şun partiyasında duran adamlara dönüklük etti. Öz dinine, vicdanına, anamına dönüklük etiyen adam. Bu şu zat bilenim tarihte belli olur şu adam. Biz hem nezaret ettik, öz yurdumuzu eye çıkıp, bütün dünyadaki Türk dünyasının bir aktif agdası olaydı. Den dereceli agdası olaydı. Öz yurdumuzu östürmek bilen, öz koşandığımızı bütün Türk dünyasının ösmeğine öz koşandığımızı koşayıldı. Yöne şu karamdada Türkmenistan dolandırıp oturan Erdoğan tatmak bilen bizim hareketimde pəskil verip oturuyor. Yöne Türkiye devleti şu da de devletinin içindekile Türkmen devletinden bir tofar zatları kol çektirip alırlar. Şuları alıp gitseniz de anırda azar vermersiniz deyip. Yöne ola vaktlayınca gördüm. Ola yalan söz. Bu karamdadalar şu aktivistlerden dinmek için Kur'an'a da kasam içerle, hem mezada da kasam içerle, getiren dokümentlerini de kol çekerle, göğüne son onu yerine getirmerle. Şunu Erdoğan bilip koysun. Şu tada giden aktivistlere eğer bir zat bularsa, birinciden Berdi Muhammed bilsin şunu. Gününü koymar. Hem Erdoğan şun eden cinayetine şeriktir. Onun gününü koymar. Doğru. Muhammed ağa doğru belirlek geçtiniz. Biz Türkmenistan'daki türmelerde yatan aktivistler, yani siyasi tutularda yatan adamlarımız, vatandaşlarımız ve yönü bir güne yatan Türkmenistan türmelerine yatan adamlarımız onun için görüşür ve hükman suratda bütün dünyanın kurumlarını yazıp biz gollar her vakit. Sebebi biz adaletli golyaz, biz doğrulçulu golyaz. Hurmatlı vatandaşlar, inni biz gelin öz temamıza geçelim. Yine yalnızca başta ait geçtik. Yine Türkmenistan'la her revolüsiya ya da çalışmalar bulur mu? Şuna vakt geldi mi? Şu bulmak için ne şartlar gerek? Ve halk ne yağdayda olmalı? Devlet ne yağdayda olmalı? Hükümet ne yağdayda olmalı? Daş doğru ne yağdayda olmalı? Ne şu arada biz görün edeli? Ana birinci bilen Muhammed ağa, men size soru verecek koyan. Siz berde mi? Bolmasa men özüm cevap verip başlayın. Ava. Yine size birinci soru. Näin halatda Türkmenistan çalışmalar bolur? Häzirki halatlar, yani häzirki şertler Türkmenistan'da çalışmalar bolmak için şol şertler kanagatlardır, yani şol yani çalışmalar ya entek iyir mi? Ya biz entek köp karışmalı mı? Şu arada bir gıykaca aytsanız, o zaman benim hoşum. Wende Murada biz 21. asırda yaşap otur. İnne haberlerde şarkı yayraya adam hiçler giyirgep saklaba bilmeye dünya cemiyetçiliğin Türkmenistan'ın içinde bolup duran yağdaydan dolu haberli. Yine de esası da dünya inni bir meseleyi çözmeli. Dünyanın hazırki teknolojiyanın ösmeği bilen adamların yer şarının tanının ösmeği bilen adamların talabının önkü qaranında ören köp ösmeği, talep etmeği, yani o cahillara teredim oyun içinde kıraatlara 100 yıl bundan önce nel inni nel. Dünyadaki
tebii hadisalan köpelmegi, tebigatın ütgömegi, ekosistemalan ütgömegi, täze kesellen döremegi, kompüterin zadın ösmegi, inni adamlar yaşayacak bolsa şu dünyanın yüzünde, eyyem bir tofar täze ara gatnaşyga girmeli. Olan esasy zat näme? Yurtla açık bolmaly. Yurtla açık bolmaly diýmeklik näme? Indi diktatorlar täzeki dünýäde orny ýok. Her yurtda diktator bolsa, şoň özü dünýä bir uluq how. Kesel ýaýradyp bilýär, terrorizmi östürip bilýär, uruş dörep şotady, uruş emere ýarap bolýar, immigrasiýa meselesini bilýär. Şol üçin dürli zatlar şo ýurtlarda bolup bilýär. Bütün dünýä ziyan ýetip biljek. Meselen Yemen'e seret ýadyr. Ola bir tane derýän gapdalyna ayaklary yalamaç, imäge zatları ýok, şekirt giyip ýörerler. O bütün dünýä probleme döredip oturlar. İki tane raketany İran berýär, sudnalara istirleyip probleme döredip oturlar. Yani bir hepde de gelýän tavar 2 aýda gelýär. Aýçak bolýanyň gözü dünýä eýen başgaça. Şu zatdan gelip çıkan zat näme? Inni şu diktatordan din wagt alaytydy bu haramzadadan şeýttir tuğumsuz, edepsiz, ekramsız, nadan adamdan din wagt bide ören ýeňil zat. Ören ýeňil. Şunu aýyrmaklyk absolutny gynçylyk ýok. Bular ne ýurt dolandyryp bilýär, ne propagandalary güýçli adamlar anandyryp biler ýa-da. Hiç kimi anandyryp bilmeýär bular. Anama girip bilmeýär. Ne dünýäň için, ne öz halkynyň için. Hemme kişi bilýär şoň karandadylar. Hemme kişi bilýär şoň ogurlygy. Hemme kişi bilýär şoň nadanlygy. Şunu bilmeýän adam ýok. Şu öz çağalarından tutta biziň halkymyz eçen. Şol üçin şunu aýyrmaklyk adam diýre hiç da diýregi ýok. Hiç da şunu çatyp bolanam. Şuna bolup duran öňkü döredilen mehanizm halkın içindeki döredilen korku, halkın näme etjegini bilmeýärligi. Şundan biz 3 ýyl mundan önce başladık, göreşe başladık. Müňlerçe adamlar öňe çykdy, seslerini aýtdylar, öz hak hukuklaryny talap edip başladylar, göreşdiler. Hökümet hem elinden geleni etdi, ýöne şu halkın hereketine hiç ýyly päsgilçilik döredip bilmedi. Şey diýip aýdaýlar, näme päsgil tutarlar bada ýöne. Bizim eden hareketimiz eyyem nemen içinde virüs yani yayradı. Şimdi belli bir derecede halkın içinden yüreğinden korkunu ayırdık. Halka bir zady berdik belli bir bölüğüne. Eger sen inden böyle köhülmeyecek bolsam, eger inden böyle kul bolmajak bolsam, öz hakkını yetecek bolsam, çağalaňyz Türkmenistanyň içinde köhülmeyecek bolsa, türmelerin içinde ece kakalaňyz köhülmeyecek bolsa, eger sizin ece kakalaňyz hükümetin içindeki işleýärler bir awray bolup, bir namys adyny alyp, türmäge gitmeniň öňüni aljak bolsaňyz, şuň kun kesiňiz çykar. Şu mesajy biz giňden ýaýratdyk. Inni halkam şu zady bilýär. Türkiýanyň içinde öň kulak asýardylar, ola gitdiler Türkmenistanyň içinde. Şol üçin Türkmenistan islenlik bir wagt, islenlik şuň erti bir hereket uly bir herekete getirip bilýär. Yani şu haramdadan tohum tiýji bilen dargadyp bilýär. Şol üçin biz şoňa garaşýar. Biz şu odry üstüne teftirmeli, şu köýüň üstüne yuwaş-yuwaşdan halkın kellesine goýup durmaly. Siz kösenip oturma, sizin birji ýoluňyz bar. Özüňizi halas etmekde, ýugurdyňyza eýe çykmakda, öz çağalaňyza eýe çykmakda, bagtly ýaşamakda. O da şu haramdadan birinciden diýilmeli. Alo Murat. Sağ olun Muhammed ağa. Gatly belleşdiňiz. Ine şu ýerde bir bizim vatandaşymyz Bahar Araýew ýazýar. İş yok, pul yok, adalet yok, demokrat yok, ol diýmek aýryp tälim etmeli. Gaty dogry, men alalaşýan, Muhammed agaň maýdanda atlar bilen alalaşýan. Ine Lenin öz ýanky makalaryny ýazanlar verhi не могут, а низы не хотят diýär. Ine şul şertler bolany hökmen revolýusiýon ýagdaý bolýar. O diýmek näme? Aşağıda ýaşaýanlar, ýani halk isleýän ogunny,
Yokorkularım başarın. Ine üntören Türkmenistan aşağıda halkı inni önküyal yaşaman isteyen o. Yokorkularım Türkmenistan'ın dövlüdünü dolandırıp bilen o. Şu bir dolandırıp bilmeyen çok şuraya yani iqtisadi katastrofalar, siyasi katastrofalar, sosyal maddi katastrofalar var ya Türkmenistan'da. Klimatik katastrofalar. Ne hadir siz video görküdükse siyasi katastrofa değil ya. Haçanla Türkmenistan'ın devletini bütün dünya yani dünya katnaşıklarda prezentavat etmeli adam Serdar Berdimuhamedov askerçilik edip onu yani onun ağrını açırıp kakası milli lider Türkmenistan milli lider ol bir yönü status prezidentin pes status şol öňe çıkıp ılgap başka devletin prezidentine yallaklap doğun verip pul dilep yürüse yine şunu siyasi kriz diýilýändir. Men näme çyp aýdyp gelýän? Türkmenistanda siyasi kriz, iqtisadi kriz, sosial krizler gidipdi. Oňdaşyndan tehnologik kriz, kadr krizi, oňdaşyndan klimatik krizler, oňdaşyndan epidemiologik krizler, bir topa krizler üýüşüp, indi şundan syp bilmeýär şu atalygy. Atasy näme diýär? Gurbanuly Kezzap. Oğlum men birden öleýäsem şol meçhidi çalt gurun diýär. Niýeden pul alsaňyz alyň, büdjeti ýykyň diýär şoňa. Derro meçhidi ol men öleýäsem şo ýerde men jaýla özüňi derro jyr diýär. Ýani bar Dubayda şol biziň alan yerlerimizde ýani bir topar binalar arpdyr. Şöyle arkyň ýaşa diýär. Advokat tutup özüň gora. Men şeýh bilen gülüşdim seni gorar diýip aýdýar. Üntörim. Eýýäm Gurbanuly öz soňky gysga ýoluna çykdy. Bul da kansa tankyalygy diýe yallaklap, oňa hyzmat edip, şuň Putin bilen Erdogan bilen aýgaraz watany satmak, halkyny satmak, teýwalykyny satmak muňa tapawy ýok. Hatda oğluny satmagam tapawy ýok. Men bir zada gen görýän. Şuň maşgalasy şuň bilen näme gatnaşýar? Näme şuň ýüzüne seredýär? Şu adam näme ýüzü bilen öz çağlaryny seredýär? Her vilayatda maşgalasy bar, çağlary bar. Ol oğul gerek gelince çıkıp iyine düşen bolup giden molya perwe ledi dip ya soňky ledimi belisi yok. Utanman öňe çykýar. Gidiýär Serdar onu görkezýär ejetini ýani Gurbanulyň aýaly dip görkezýär. Ol adam sizi şeýle bir maskara diýär. On siziň ýanyňyzda duruşy ýa maskara. Şol ýaly. Näme şoň ýanyna ýa şol adam siziň ýüzüňizi serip bilýär. Oğullar her wagt ýani ağır ýagdaýa salýar. Siyasi tarapdan, siyasi maskaraçylyklar edip dur. Bütün dünýäde, Aziýada üstünden gülýärler, Türkiýede üstünden gülýärler, Rossiýada üstünden gülýärler, Iranda üstünden gülýärler, Dubayda üstünden gülýärler. Hemmerde oğlunyň üstünden gülürýär. Özü baryp ýani oğlumy hatap etmeň, men gülüşýän, men boyun alýar. O hemme zady arhyn bolun diýip Gurbanuly aýdýar. Ona da sora berýärler. Oho, sen statusyň prezidentden biz seňle gülüşmäne hakkymyzam ýok. Sen o gelin meclisine gülüşte kaydı ver. Sen gelip Türkmenistan'ın adının boyun alıp durursun bir toparda. Hani prezident? Hani prezidentin golü? Vak üns vermeyin. O tormus başarın o hişrat deyip yankı şuraydı. Üns verin. Serdar bir namasın olsa, bir utuncun olsa bir pastanveyenin işten ayıp bolýany. Hakiki itler bilen, pişikler bilen, atlar bilen gezip pensiyon alıp görsün. Sizi ve döwleti maskara etmesin bolly. Bir de yani Türkmenistan maskara borçundan beter bolup beton döküp geçip aşağı çuňur yani gitdinmi? Ya da berin eline prezidentlik me eline Allah özüň çözüp berseňiz men size aýdaýyn. 2 ay galman özü ölüp gidýär. Götürülme. Serdarsyz Gurbanuly bir ädim et bilen ok. Başarı bilen ok. Serdar bolmasa başka bir yerine ınat bilen ok. Gorkya hemmelerden. Serdar şunu öldürmez. Şunu hemme yan karanlıklığın çıdar, öňüm çıdak gelýän bir lapuk. Şul yan bolsun deyip yani şun adından hemmerde git bağlanışıklar edýär. Ene şu ýaly Murada men her pikir maýdy. Bir minut pikir maýdy. Indi bir jogap men gitmeli diýen şol 5'te bir ýygnak bar. Şol için eger ruhsat berdiň men gidaýyn. Bolur. Bolýar. Sağ olun geliniz için. Yine vatandaşlar
Yine yan kaydanım, когда низы не хотят и верхи не могут ya da haçanla aşağıda yaşayan, aşağı statusda yaşayan adamlar isteyen oyunu buldurmuş o ve yukarılar şunu dolandırıp bilmese onu hükman razrif oluyor yani partlama oluyor, mu revolüsiya değil. Şunun için her bir revolüsyon içine etmiyoruz. Şu ne olmasa eğer bir gün partlayan şu Türkmenistan. Men ön aydiyadım. Kanunlar bezaydın, emheme polisler aydiyadım. Aydık geliyadım. Siz revolüsiya gраждан uçuna yetirmeyin. Bir halk kalaysa polis emhelemleri bir-birden gözler öyle. Barıp üylerini yakar. Sizi yerin aşağının tapar. Kur'an'ın terdara kaçık diye. Yine Kur'an'ın aydın son sözleri. Oğlum men birden öyle men şöyle jaylada özüm jır. Ya yetişmerdim. Derrov kaç diye. Bizi Putin'e uğramaz. Bizi hiç bir emhemi işgaren öz canı oyup orta uğramaz deyip. Yine günay diye. Yine yağdaylar. Şu yağdaylar Türkmenistan'ın revolüsyon yağdayına getiriyor. Yani çalışmalara getiriyor. Şunki bizim çıkışımızın esas temamızdan şol. Men näme diyecek olanım? Hormatly vatandaşlar. Korrupsiýany dörü diyen bizim halkımız. Korrupsiýany ilklep üstürüp gelýän bizim halkımız. Lütfen. Eğer bir yerine bir daha çözmeli olsa biz derrov nelegal yollarını gözleýäs. Biz legal yollarını gözlemzok. Biz legal yollarını goramzok. Lütfen. Yine hakik bolan vaka. Bir gelnece Lewap'tan gelipdir Aşgabatda öz okuwjy ýanky talibini görmäli. Bunu düşünün polis halkı diye giberik gelmeyene neme yok. Cerime talya 20-30 manat. Onam näyle diye ünsorun. Kitapça bunu gıynya ol görgülü gelnece hemme da kayıl. Pul verip tıpsa arda. Yani kitapçada koyya şu kitabın içine tak koyver diye gidiver diye. Olam kitabın içine talya yankı 50 manat diye. Gidiye yan kalıp çekmeyen çekip şeyle kitapçanı alıp yani 50 manat kaçıyor. Şeyde pul yok. Ondan şular yığınlanıp yani pullar yığınlanıp paylaşıyorlar. Yokaram geçirip koyuyor yani. Yine bot geçen atlar Türkmenistan'da. Ünsorun. Lewap yaşayıcısı Aşgabat'a gelse şoyda talanıyor. Yine Aşgabat'a gelmek onu okşumu. Öyle çağın görme onu bulunok. Ünsorun biz diyedik. Sizin çağlarınız yine İstanbul'da öldü. Bir ses çıkarın ama oturmayın. Şolar yine hükümete varın getirip berin cesedini birine cayılacak. Şöyle görgüle işlep Türkmenistan'a pul geçirip Türkmenistan'a kömek ettiler. Getirin cesedini. Sizin borcunuz deyip talep etmenden geçen inni şu dağıtlar urulup inni Türkmenistan'ın içinde şu dağıtlar. Sen Lewap'tan Türkmenistan'a yani Aşgabat'a barıp bilen. Näme geldin, näme işleýän? O näme geldin? Näme konstitusiýa deň dämi? Ya deňlik ýokmy? Deňlik ýok bolsa, onda gelin deňligi döredeliň. Tutmalyň şu kim deňligi bolýan bolsa. Polis bolýan, emheme bolýan, gurbanly bolýan, tutmaly ben. Ine şoň üçin men size diýen, biz paraxorlugy döredýäs. Biz paraxorlugy özümüz üstürýäs. Biz diňe illegal ýoldan gidýäs. Biz legal ýolda ýörep başlatak eýýän deňlik we adalatlyk emelek başlaýar. Bir adalatly, bir deňligi biz döredýäs. Men şunu halkymyza ýetirjek bolýan, siz özüňizden başlaň. Birinji bilen özüňden. Men näme tölemeli? Ine şunu bolanok, näme bolanok düşündirmäň. Hani çıkar konstitusiýany. Çıkar ýanky sen ýolbaşyň ýanky gol çeken hagyd. Ýokmy hagyd? Dil gökönmäni gow dolap bir ýerine sok. Bir de hatly kanun gerek. Hatly ýanky görkezme ýokmy? Prezidentiň diýdi, ýanky gurbanyň diýdi ol hatap der. Diýmek hatap der. Dokumentler. Ýokmy dokument? Durun şo ýerde. Näme derler? Ol meşrutka haklary goýarlar. Sen näme etdiň? Sen kanun bozaň. Bolly. Biz şoňa girip öwrenmeli. Biz şu zatdan geçip öwrenmeli. Biz hakykaty gollap öwrenmeli. Näme bolup geçýär? Polis emhemeler bizim hukuklarymy goramadan bizi talýarlar, bizim onlara zatka berýär. Unutmaryň. Biz şolary kontrol etmeli. Şolary gaýdyp, ýanky bir dönüşik etmeli ýaly kontrol etmeli. Olar bolsa gaýtyp biz talap, bizden pul alýarlar. Bizim zatka berýär.
Başlan. Ine şu ýagdaý bolup geçýär, hormatly watandaşlar. Şoň üçin häzirki ýagdaý bizim revolutsion ýagdaýymyz. Şu gün bolmasa erti bir gün başlaýmaly. Bulun geljegi barada edin. Gurbanyň serdaryň geljegi näme bolar? Rossiýa gyzgyn içi. Rossiýanyň bellisi ýok, näme oturur? Rossiýa uruşuň içinde. Rossiýada syýasy, ykdysady problemalar bar. Rossiýa özüni saklap bilse şükür eder. Inni gurbanyň serdar näme diýär? Rossiýa ýykyldygy uly oglum patinkaň al gaçmaly bolýardy. Taýýar bol, patinkaň taýýar bolsun diýip günaýa oglum. Bular gaçmakçy. Sebäbi Erdogan bular gorap bilmeýär. Erdogan wagt dogan berişi, ýa-ni men Putinin gitdimni sen bilen doganjym men gora diýdi şol. Bolmaýar. Erdogan girmeýär Türkmenistany goramýar. Her döwletiň öz işi bar. Erdogan giýärse muny NATO'dan hem howýarlar, Ýewropadan hem gaýdyp girmeli ýaly diýerler bu Putin ýaly. Ine şu ýaly. Şoň üçin oýunyň indi ykwalyňyz eliňizde. Ne Gurbanyňda, ne Paris'te, ne MHM'de öz eliňizde. Sizin çağaňyzyň geljegi sizin eliňizde. Sizin ykbalyňyz sizin eliňizde. Döwlete eýçilik edin. Döwleti goýbermäň. Döwlet sizinkidir. MHM'nin kam däl, Paris'in kam däl, Gurbanyň kam däl, serdaryň kam däl. Serdar naýomny bizim ýa saýlawan sesleri bilen naýomny adam bize hyzmat etmeli adam. Döwlet bizinki, halkynky. Şoň üçin bir minut. Alo, men açyk efirde, men size her wagt aýtdym, açyk efirde maňa jaň etmäň diýip. Men size bu oýan, başlan. Ine şu ýaly, şu ýagdaý. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, häzir wagty geldi. Hökümet ýok. Gurbanyň bilen serdary derip polis bilen MHM dolandyrýar. Bular dolandyryp bilen ok. Bular şuraya ykdysat krizden çykan bilen ok. Bular ykdysat krizden identifikasiýa et bilen ok. Näme bilen ok. Ha bu problema, ýöne probleman ýa-ni detallap, şoň üstüne işläp, şoň ýa-ni öňüni alyp bilen oklar. Bular diňe newt gadyn uçuş bahatyna garaşýar. Şoň üçin wagt çekmeli, pul ýap başlarına hemme zat pulun döküp ýa-ni deşikler ýapar diýip pikirler. Bu çykan gada. Bu Türkmenistanyň ösüşler. Bu Türkmenistanyň ýygy gaýdyşy. Ýygy gaýdyşy bolar. Şoň üçin biz ýa-ni näme geçdik? Nämedir? Feodal durmuşa geçdik. Men ýene bir zat aýdym size. Şunu unutmaň. Men şu sabak bolla politologiya aktivistler bilen ýa-ni ýörüte professor çykşatdy. Şoň bilen düşündüm men şol öz pikirlerimi barladym. Şoň pikirlerini bildim. Şu pikir doğru ekeni. Men şunu berdim. Türkmenistan diktator döwlet ya da başga bir diktatorluğu tapawy ýok. Şu günü ösüp bilen. Sen diktator döwlet bolsaň ösüp bilen ok sen. Sebäbi sen hökman internet açmaly bolýar. Hökman daýhanlar, telekeçiler, ýa-ni sen ykdysat haklar bermeli bolýan, şular ekonomikany aýlar ýaly, salyklar töler ýaly. Hökman suratda tehnologiýa getirmeli bolýan. Hökman suratda investisiýa almaly bolýan, investisiýa almasaň sen beýlik döwletler konkurent däl. Özbekistanam, Kyrgyzstanam, Gazakstanam investisiýa alýar. Türkmenistan alýar. Diýmek, senin içinde kanunlaryň, adamyň haklary beýlik döwletler ýaly bolmaly, bolmasa investisiýa gelmeli. Investisiýa gelmese, içinde tehlikeçilere yol berilmese, daýhanlara yol berilmese, Türkmenistan diňe teýe gaýlyklara ýaşamaly. Şoň üçin 32 ýyldan bäri üýt göçüklik ýokmydy? Bolmadam, geljegem ýok. Egerde Türkmenistan ösüşjek bolsa, daýhanlaryň ekonomik, ýa-ni ykdysat haklary ulanmaly. Ýagny bir topar şertler gowulaşmaly. Telekeçilik gowulaşmaly. Telekeçiliňkini ykdysadyýaty gowulaşdyrsaň, diýmek konvertasiýa başlamaly. Diýmek internet gerek. İnternet gelse onu hemme dünýäden informasiýa gelýär. Şu günü egerde şu zatlar açyp başlasaň bizi baýlar dörep başlar. Baý adamlar, ya grup firmalar, grup adamlar, grup kompaniýalar dörep başlar. Onuň öz haklaryny gorajak bolup, ýa-ni görüşerler, tribunalda, sudda görüşerler, öz haklaryny gorap bilmese, onuň ýa-ni hökümetden talap et başlarlar. Siz bizim siyasi haklarımızı götürmeseniz, grardan haklarımıza üns vermeseniz, indi biz size karşı görüşmeli konflikt dörüyor. Şoň üçin şu diktator döwletler hiç wagt halky östürmeler,
Telekeçeli ötürmeler. Döwlet diňe bir tarapda ötmeli, döwletiň özü ötmeli. Ýa-ni häkimet ötmeli, wezipler ötmeli, korrupsiýa gitmeli, ýöne halk ýygyda galmaly. Başga ilacı ýok şunun, başga ötüşi ýol ýok. Ünsörün 30 ýylla diňe şo bolup geçýär. Biz bolsa bulardan Türkmenistan ösür, Türkmenistan beýlik döwletleri ýaly bolur diýip garaşýar. Bolmaz. Siyasi sistemany çalşmadak, diktator sistemadan biz demokratik ýagny adalatly sistema geçmedek. Halkyň bähwidi birinji orunda şoňa ýa hökümet işlemeli şu sistema geçmedek, şu sistemanyň ady demokrat sistema. Bolmaýar. Ünsörün Fransa şuna gelmek üçin 4 tane revolüsiýa etdi. Amerikada näçe revolüsiýa boldy? Şuna gelmek üçin. Biz ine teýär ýola geçmek üçin şu zatlardan geçmeli. Alaç ýok. Gynansak da başgaça geçip bolmaýar. Başgaça geçip bolýar. Eger halk bilen galaýsak täze bir 50.000 adam galsa bolly. Bir gan döküşsiz geçýär şu zatlara. Bir gerekde çözüm gidýär. Egerde biz gowy döwlet ýol bolşyn saýlasak, onu biz bir topar etaplary sakraşa der ýöňe. Ine boljak iş. Ine şu zatlary biz ünsörmeli. Şoň üçin biz şu iksany Türkmenistan talap hiç kime demmermeyen, hiç kime öňe gitmeýän, ýol bermeýän adamlary Gurbanyň bilen Serdar Berdimuhammedowy tutsak etmeli. Tutsak edip bulary gyra aýryp, ýa-ni türmäge salyp, biz täze wagtdan hökümet döredip, biz täze wagtdan hökümet ine 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 aýda ýa-ni saýlawlar geçirilme diýip ikrar edýärmi? Şoňa islenmeň adam kandidaturasyny bermeli. Diňe prezidentler biz meclisi ýa-ni biz o vilayet meclisi, etraf meclisi, häkimleri hemmesini saýlamaly. Bir topar adam saýlamaly. Sen prezidentlik tutmasaň meclise gir, meclis tutmasaň ýa-ni vilayet meclisine gir, vilayet meclisine gitmesaň vilayet häkim bol, olam bir öz ýerine prezident. Sen saýlap bilersiň. Ýöne sen ýa-ni beýlek göre bir üýtgeç öktürüm bolmaly. Ne şu ýaly konkurent durmuşly, bäteşikli durmuşa geçip biz ösüp gitmeli. Diňe bäteşikli ösüp bolýar. Bular näme diýär? Basyp alýar ýurdu bir-birini öldürüşip diktatorlar halkam ýatyrýar. 2 tane 3 tane ýa-ni tölüksiz bir zat suw gaz ine ardan etdim, muht etdim diýip ýatyrýar halk hiç tadı goşulmaýar. Baýlyklaryny ograp özüne gyzylyň köşkü bolýar. Gyzylyň tolet bolýar. Ine şu zatlardan gitmeli, bu biderek zat. Bizim baýlamaz, bizim mümkinçiliklerimiz Türkmenistany şeýle ötürüp bolýar. O hojalyk ýylda 2-3 tane miwak bolýar. 2-3 tane ikrançylyk edip ýylda bizim klimatymyz gowy, biz bir topar yksadyýat, ýa bu hojalyk üstü bilen yksadyýaty galdyryp bilýär. O hojalyk Türkmenistanyň 60% yksadyýatyny ýa-ni geljek pullar getirmeli, eksport pullar. Newt gazy satyp biz ýer baýlyklaryny azalýar, olum çäksizler. Biz şolary derek az satyp täze tehnologiýa getirip, täze tehnologiýa bize ýa-ni eksportyny valuta bermeli. Ýa şunu üstünde işlemeli. Türkmenistan täze terpmeli hemme zatlara. Bu iksany bilimsiz, akylsız, ahyrpyna şermende bizi bu zatlara eltdirmeýär. Şoň üçin hiç ýyly bizde mümkinçilik ýok, başga mümkinçilik diňe şunu aýyrmak. Sen minister bol, vice-premier bol, Gurbanyň ahranasy bol, Serdar Berdimuhammedowyň ahranasy bol. Sen ýa-ni soňky toran türmede kezzap bol. Sen çağırlyňy we sen geljeňi diňe şu ýolda ýöremese ýok. Kezzap geljeňmi? O kezzap geljegi dogulup, kezzap bolup ýaşamak üçin dogulun bolsaň durmuş däl. Näme gerek? Kime gerek? Öljek wagtyň kezzapçylygyndan başga surat ýok. Kime gerek öldürmüş? Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen men öz efirimi tutarýan. Siziň hemmäňize men sag bolsun bildirýän, sebäbi bizi ýerlap, bize maslahat ver, öz kommentariýa ýazýan üçin. Kommentariýa gaty wajyp, öz pikirlerini ýazın. Kommentariýa ýazylmasaňyz, öz araňyzda pikir alşyň. Inni kelleňizi açyň. Hiç tatdan gorkma. Sizi öldürüp bilerler, ýöne siziň ideýaňyzy, siziň ruhuňyzy alyp bilmerler. Bizi öldürüp bilerler. Ýöne bizim ruhumyzy, ideýamyzy alyp bilmerler. Serdar Navalnyny Putin türmäge salyp öldürdi.
Putin Navalny'dan ömürlü uturlu. Hiç vakit yemek bilmeyen. Navalny utuk gitti. Öňüne yıkılmadı, ağlamadı, kat yazmadı, çık, dastoyna öldü, ruhunu açılmadı. Navalnyň bir öli Putin yendi. Biz bolsa köplük, biz agy birleşdik. Bir kanun beýlikden keyin bolsa, şol beýlik adamyň kanuny gorap, ýa-ni şol kanun bolan adama biz sorgu bermeli. Näçe? Şunu öwrenmeli. Şunem ertirem bir günem Türkmenistan geljek üçin gatwazym şol. Hormatly vatandaşlar, şunu bilen men öz çykyşymy torýan. Size birinji bilen jan salyp we awadançylyk, parahat durmuş arzu edýän. Baktly bolun, indiki peşkeçeli. Hoş sağ olun.